Salam, hormatly vatandaşlar. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Ine şu gün biz çykşa diýäs Muhammed Ağa bilen. Muhammed Ağa hoş geldiňiz. Hoş gördük daha salam vatandaşlar. Şu günkü bizim çykşymyzyň temasy diktatorlar we onuň miras düşerleri halkyň gazabyndan öýlerini çykalygy bolýarlar. Ine gysga aýtsam diktator Gurban Berdimuhammedow we onuň ogly Serdar Berdimuhammedow we öz garyndaşlary bolup halkyň gadabyndan öýlerini çykalygy bolýarlar. Ine şu temany biz häzir derdik geçeriz. Muhammed ağa, şu tema başlamaka ine bir video görkezjek bolýan. Şu video boýunça da biz siz öz kommentariýaňyzy aýdyň, men öz kommentariýamy aýdym. Ruhsat berseňiz. Ine şu ýerde vatandaşlar seýdiň bir adam yaranok, yani bir ayal maşgala yaranok ine şu ölderdin aýdýar. Hepini söýlerdim şunu. Yine hormatly vatandaşlar, bir minut şunu Muhammed ağa bir düşündürsen, şu ýerde bir ayal maşgala öz ýagdaýyny düşünürýär, şoň bagyryny çalşmanym ýa öýküni çalşmanym men dogry eşdilmedim. Bagyryny çalşmanym. Agyr ýagdaýda ine şul hökümetden kömek alynmaýan soň hiç bir kömegim ýok dogrudanam. Halka ýülenýär. Kimin kömek etbilýän mümkinçilik bolsa kömek etse gowy bolardy. Şular ýaly biziň vatandaşlarymyz agyr ýagdaýda anyk bilýärler, hökümetden tok ýok. Diňe şu halkymyza ýülenip biz özümize kömek edämesek başga kömek etjek ýok. Şuňa näme kommentariýa berip biljeksiniz Muhammed ağa? Mana da birinciden hemme vatandaşlarymdan haýyş etýär, daşary ýurtdaky ýaşap ýörenler biraz ýagdaýy gowly eliňizden geleni haýyr towap için şunu ýany öz vatandaşlaryňyzy ýeke goýmaň, eliňizden gelen kömegiňizi edin. İkinci da şunu ýany hadisalar ýaman türkmenler arasynda köp. Alayda Türkiýe gelýärler, Türkiýede ola alyan aýlyklary, günlükleri ol iýje işegine de ýeten şu adam bir kanuny işleýärler, gaçyp gedip ýörler, ýaman günler gyn. Şol üçin şunu ýanakda her bir şu taýdaky ýaşaýan türkmenistanlara bolmak mümkin. Hatda Türkmenistanyň içinde de halkyň ýagdaýy şunu ýany. Şunda men birinji üns beren dadym, görgede halk inni öwrenipdir, döwlet dol anamdan gaçypdyr. Inni halk döwlete ýüzlerine akmağa kömek edildi. Inni halkdan tamakin bolýarlar. Şu bir özüne hormat koýan, özüne döwlet diýip oturan adama bir utanç, bir binamyslyk bay döwlet öz grajdanlar daşy gerek wagty ýüz tutan bilen. Özüm Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazylan da medisine besplatna diýip. Medisine hyzmatlar Türkmenistanyň muhty. Şu bir grajdan dünýäň haýsy çetinde de bolsa Türkmenistan şu hyzmatyny etmeli. Şu atlam Kanadan grajdanlary dünýäň niresinde bir zat bolsa şu taýda öz tölese de berdi döwlet şoň ýerinde bolýar. Şol üçin o döwlet de bilinki. Şu haramlar bizim ýurdumyz taýlaýarlar da keteklere taýlap berýärler. Bizim watanymyz satýarlar. Şu özü uly bir jinayet Berdimuhammedden etýän zady öz halkynyň garşysynda. Şulo aneke, şu haramzadalar diýirtip durmaýarlar. Şulo ýeke şu atla bir ketel ýaty, şu çagasy bar. Çagalary ulalar, ejesin şeýle közenip ölenini görerler. Pikir etme Berdimuhammedle şu kahar gadabyndan gaçyp bilerler kadip. Gaçdyrmaýar, sypdyrmaýar şonu. Dogry diýär Muhammed ağa. Ine hormatly vatandaşlar,
normal döwletde, döwlet diýilýän bolsa, döwletde hemme hökümet sistemleri işleýän bolsa, hökümet guruluş sistematy işleýän bolsa, içinde medisina işlemeli. Ýagny banitalarda dermanlar muhtu bolmaly, wraçlar kömek edip durmaly. Egerde hökümetden goşmaça kömek gerek bolsa, medisina hökümetden berilmeli. Ine mysal üçin Ýewropada gattory elekişdi Muhammed aga. Biz daşarda gidenmizde ýürüýte bize karta berýärler. Şo karta boýunça biz bütün dünýäň istenip ýerine tölebilýäs. Banita operasiýa näme bolsa, hökümet töleýär. Ondaşyndan ine beýärde men strahowka töleýän, ýa men aýlyk bulanýanda diýen 35 euro strahowka töleýän aýna we men 100% medisina muht. 100 miňlik operasiýa bolsun, 1 milyonluk operasiýa bolsun, banitada bir aýlap ýataýyn, bir günläp ýataýyn, derman aljak bolsam hemme zat muht. Näme Fransada gaz newit çykanok, şul döwletde diňe bir güýç sistema bar, syýasy sistema, ekonomik sistema, medisin sistematy bar. Şular gurnabildi, şol ýaly kömekleri näme Türkmenistanyna newit çykýar, gaz çykýar, halkyň möçberi az. Ýöne şu sistemalar gurulanok. Sebebi şul diktatorlar gurjagam bolanok şu sistemalar. Ne ykysady, ne syýasy, ne sosial, ne medisina, ne bilim alyş sistemalaryny guranok. Sebebi bulara gerek ýok. Halk näçe kösense, näçe pul tapman, banitalardan ýanky birek birine kömek edenine öýdäki zatlaryny satyp bankrot bolup näçe kösense, şonça sesi çykanok, şonça iýlat bolýar, haklaryny talap edenok, näliklerini aýdanok we diňe pul işlemek üçin ýanky bütün dünýäni aýlanyp gelip Gurbanly Serdar Berdimuhammedow onuň garnaşlaryna bizim TV waýlyklaryna oglamana pähir berenok. Ine şoň üçin şu ýörüýte gurulan sistema. Hatda konvertasiýanam ünseren bolsaňyz 3 ýaryndan edýär bütün dünýäde ine türkmen halky 600, 700, 800 dolar alanýar diýär. Ýöne hakykatdan hem siz 100 dolar alanýar. Ine ýörüýte bu allo. Ýörüýte edilýär şu zatlar. Näme 33 ýylda konvertasiýa etmenek bizim manadymyzda. Onlar ýaly oňup bilmeýän bolsalar hemme ministr ekonomikan finansyny ýatyrmaly, komuly işinden. Hemmeni çalışmaly. Näme et bolmakmy? Merkez bankyň hemmeni çalışmaly. Et bolýar. Sebebi olar et bilýär. Ýöne Gurbanly Serdar etdiren oňy. Şol ykysady sistematyny, ýanky pul aýryş sistematyny gurduran o. Ýörüýte bozulsun, diňe biziň diýandarlarymyz bolsun, döwleti öz melligine düzedip hökümet ýok, hökümet guruş sistemasy ýok. Eger hökümet guruş sistemasy ýok bolsa, o ministrlaryň näme çödýär? Ýöne boş paswerden oturup ýöler, Gurbanly näme diýse diýerler, bolmasa agzyna terip durlar. Ondan döwlet bolmaýar. Ol hususy edarada da beýleden, hususy edarada da birine bir ýumuş bersen, sen gelýän çaň edýärler şonu. Hatda hususy edarada bu ýanky hususy eýçilik diýilýär ona. Hususy edara bolanda da hökümetiň sen ýanky reýestriň nomeryny alýan da hökümetiň kanunlaryny beja edip hususy edarany tugulýan. Bular ona neden oga? Bular hususy dowly eýçilik işler. Döwlet bol. Döwlet allar. Ne şoň üçin her bir türkmeniň şu göreşe goşulmagy gaty wajyp. Ay bize umyt edýär, tama edýär, ine Muhammed aga döýjek, siz ýanky Murad aga siz şu zatlary edersiňiz diýip umyt edýär diýip hiç wagt pikir etmem. Hiç zat bolmaz. Biz işleýär giýjegini. Şunu hem ikinji ýaksy edýär. Siz ýok. Niye desiz? Ine öýde oturýan. Çörek ýesin gelýär. Gidip çörek almala. Öýde oturup meditasiýa edip umyt edeniň bilen çörek gelen oga, alýan puluny, baryp işleýän bir ýerde pul gazanýan, barýan magazyna un alýan, çörek alýan, garap hereket edýäň-de. Näme gowy günlerini getirjek bolsaň, şu bir konsulta durjak bolsaň, hereket etmeseň näme bolsun? Özünden bolsunmy? Ay kim gelse şo gelsin, bir gün düzülür da diýsen, hiç zat düzülmür, 33 ýyl dursa. Hiç zat düzelmeýär. Şoň üçin Lewap, Daşowuz, Balkan, Ahal, Marwer aýatlaryň ýaşaýdygyny aýdýan haýyş edýän. Herekete girin. Her bir kiçik hereketiniz, kiçädimiz ulu mümkinçilik getirýär bütün halka. Durmaň. Bizim çykyş edersiz, çağırır, protestler eder.
öýdert, beýdert, bilen bir ahir dururt, hiç tat etmeseňiz. Ýene de özüňiz agyr ýagdaýda, çargyňyz agyr ýagdaýda bolar. Şoň üçin haýyş edýär, girin, her kim bir hereket bilýär. Informasiýa beriň şu ýerden. Biz bunu janaýda çekeriz. Ine şul ýagdaýlar erbet diýip düşündüriň, surat, video çykaryň. Inni durma. Tebe bütün dünya galy. Häzir hiç ýerde oraya zat ýok. Atadan ogulu prezidentlik geçmedi diýen zat ýok dünýäde. Bu torda 80-nji ýyllar. Häzirki döwürde wagt bir prezident özüni saklap bilse şükür edýär. Tebe TikTok, YouTube, Facebook, Imo, WhatsApp, bir topar mass media ýanky ulgumlar bar. Olardan informasiýany bekläp bolup uçup ýatyr informasiýa. Ine mysal üçin Muhammed aga men bir video görkeýin. Ýene bir gedek. Şoňa üntüriň watandaşlar serdim. Rossiýa bilen Amerikany deňişdirýär da. Üntüriň. Şu ýerde Amerikan prezidenti ine 24 ýyllar 2000-nji ýylyň 2020-nji ýyla çelli 5 prezident çalışdy. 5 gerek. Rossiýada şo bir prezident. Bizde 2006-njy ýyldan bäri 2024-de çelli näçe ýyl bolýar? Takminan 18 ýyl bolýar. 18 ýylda şo burada Gurban Uly. O Serdar Karçinka. Şo Gurban Uly. 18 ýyllap. Egerde Putin 24 ýyllap bolsa 18 ýyllap ine Gurban Uly. Biz şu Gurbanyň nasliyetçilygyndan, mirasyndan diýilmeli. Bolundy. Ýetdi ine aňary bilen ýetdi. Şondan şol gaçyp ýör. Häzir pensiýaga gidip, ýanky bir kezzap bar. Ul kezzap oňa adam Gurbanyň kurtdaşy Sapar Tolýewiç Bazarow, prezident diýwarynyň iş dolandyrjy. Şul häzir jadan bolýar şul adam. Jadandan öwrüp jadana döndü. Ine şul Sapar Tolýewiç Bazarow Gurbanyň tutuşmagy ýa şunu arrest etmeli. Şul adam Türkmen halkyny gynap dur. Şul adam Türkmen halkyny şul häzirki sistemany saklap durun we şu sistemada agyr ýagdaýda halky ýanky şul urda akidýär. Şul adam häzir jadan. Öň jadan gözleýän bolsak, indi biz Sapar Tolýewiç Bazarow ýeriň aşagyna tapmaly. Biz Gurbanyny we Serdar arrest edende şunu şu gaçkytda ýeriň aşagyny tapyp getirmeli. Täze şul hemme zat edip ýör. Gurban Uly izki planyna şuňa aýdyp şul Sapar Tolýewiç Bazarow Gurbanyň kurtdaşy gidip Serdaram kontrol edýär. Serdar hiç zat çödenok. Şol adam iki ortada jadan ýaly ýanky prikazlary, görkezmeleri, kararlary eltip berýär-de ogly nime diýär. Ogly bir zat etjek bolsa şuňa aýdýar, şulam gidip Gurbanyň ýanyna habarlar aýdýar, Gurbanlam çödüp berýär. Kim çödýär? Gurbanly çödýär. Kim prezident? Gurbanly prezident realny. Ine şondan da iki kelleli prezident diýär. Arasynda da ine şol kezzap Sapar Tolýewiç Bazarow prezident diýwarynyň iş dolandyrjy. Gurban Uly Serdaryň daş döwrüni bekledi. Raşid Meredow, Sapar Tolýewiç Bazarow, Gündögdiýew öz adamlaryny kulçuwy ýara goýup Serdaryň hiç ýyl güýji ýok. Hiç zat edbilenok. Men Serdary atlamak, olan bir kezzapyň biri. Aýallar zorlap öldürüp ýören bir kezzap. Ýöne ine prezident ine bolýa aldylar, saýlawlary geçirdiler, tetlerimizi ogrular. Indi prezidentmiş. Hatta şoňa da öz ogluna rol bernok. Ondan siziň kimiňize rol berer? Ministrine berermi? Vice-premiere berermi? Ya ölüp duran ýanky biziň halkymyza rol berermi ya kömek edermi? Ýok. Bu Putin ikisi, ýani Putiniň guly, Putiniň iti, Putin näme diýse şu, halky sat gyr diýse gyr ýaşo. Ananyňdy. Şol ýaly ýanky watan dönügi. Biz şonu bilip goýmaly. Gurbanyň mirasy iň dünýäde erwet miras. Niýasdan soň iň erwet miras. Biz şunu ýok etmeli. Biz özümizi araslanamaly. Biz şunu tutup Saddam Huseyni ýanky asmaly ýa bir uly bir çäre görmeli şuňa konstitusiýanyň esasyna we bütün dünýä görkezmeli. Biz öz ýalňyşlarymyzy özümiz düzeltýär. Şunu tutsak edýät halk bolup, hawa kösönüp, hawa bizim üstümizden bütün dünýä gülli. Ine ýöne biz ýeke-tek halklaryň biri, ýanky ine öz prezidentimizi Amerikansyzam, Ýewropasyzam özümiz tutýar, özümiz jezatyny berýär, suwd edýär, adalet suwd edýär, jezatyny berýär diýip görkezmeli. Onda biz öz özümizi, döwletimizi,
Biz halkymyzy, biz geçen tarihi, erbet tarihimizi şu 33 ýylda biz ýuwýas. Biz şondan geçäýmeli. Egerde awtoritetli, awraly türkmen halky, Türkmenistan boljak bolsa, şondan geçäýmeli. Ol döwletçan ýa-da beýlek edip, o ýenen kişi bolup bay nemedini alıp büyüküp bütün spektakl görkezip ýa-ni ringde arkada Türkmenistan diýeni diňe gömýär Türkmenistan. Ananyň. Onu ýaly biz araşdyrmak bilmeýär. Biz halk bolup araşdyrmaly. Onda sen baran ýerinde, ha şo halkmy, sen şo türkmenmi? Hormat goýarlar. Ananyň sen. Şondan biz geçäýmeli. Biz halk boljak bolsak, biz awraly bir döwlet boljak bolsak, biz diktatorlary tutup özümiz şoň çäresini görmeli. Görkezmeli bütün dünýä. Muhammed ağa, sen näme pikir edýäňiz? Ine şu ýanky Rossiýa bilen Amerikan prezidentleri deňeşdiriş surata näme diýjek bolýaňyz? Dogrymy şu zatlar? Wende Murada şu gurrun şu üstünde de dünyada şu uruşam şu üstünde. Wende haýsy ýurtlarda eger halk köçe çykyp ses berip, miting edip, öz ykbal, öz çözülýär bolsa, her 4 ýyldan 5 ýyldan öz problemalaryny özleri çözýärler, hökümeti çalışýarlar. Şular haneke Ýewropa döwletleri, Amerika, Kanada. Şolarda da ösüş var. Şolarda da halk dastoyny ýaşaýar. Şo ýurtlarda da metbuat azatlyk var. Şo ýurtlarda da tebii hadisalyň öňünde de halk közenmeýär. Halk hemme tarapdan zaşışýar. Öz ykdysadyetine göre. Ykdysady ösüşem var. Ýurtlarym hemişe parakatçylyk sebäbi uruş etmäge hiç ýyly sebäp ýok. Hükümet yol başçılarını islenlik wagtda halk çalışybilýär. Azat taýlawly dol üpçün edilýär. Näçe azat taýlaw dol üpçün edilse, ýurdyň içindäki çakışylajak, problemi dörediläjek wagtda çalt asudalyk bilen çözülýär. Ýöne başga döwletlerdeki bir hükümete zor bilen, prevarot bilen adam öldürüp gelelle näçe ýyllap hükümetde dursalar, ondan şolara hemişe problema. Näetdir şu hükümetten gitmeli. Şolaň iki ykbaly bar. Bire öz ýakyn ýoldaşlary öldürýär. Ya halk öldürýär. Halkyň özü tutup şolary öldürýär. Ýurdyň içinde grajdanlyk guruş bolýar. Ýa-da daşar ýurtla mejbur bolýar şondan din mogçy. Sebäbi ola bir derece ýetenden soň, onun komşu döwletlerinde problemi döredip başlaýarlar. Ola Putin ýa. Ola İran'ın hükümeti ýa. Ola Saddam Hüseyin ýa. Näme çöndi? Kuveyt'e çöndi, İran'a çöndi. Ola Severni Koreýa ýa. Komşu döwletlerinde problemi döredip başlaýarlar. Şu näçe şular öz territoriýasyndan ozan başga döwletlere problemi döredip başlaýarlaryna dünya düzgünlerini bozýar. Ozan dünya jemgyýetçiligi şonuň garşyna çäre görmeli bolýar. Ozan olaň ykbaly Saddam Hüseyin ýa bolup oturýar, ýa Gaddafi ýa bolup oturýar. Ýa-da İran şu wagtlar Izrail üstüne çöküp İran'da da şoň ýa mesele awat gelip oturýar. Ýa-da ola Putin günne 1500 tane ortaýadan adam gyrylýar, grajdany gyrylýar. Bütün 20-30 ýyllap ortaýadan gazanan üstünlükleri hemmesi bir köpüge bolýar. Hemme pulla näme etýär urşa. Buron şäherleri darga boldy, bir oblast indi bir pul boldy, ot boldy, Kursk oblastlar. Şun ýanak adamly dursa şeýle bolýar. Inni diktator bolup ütgelli de bar. Ýöne ola tarihi bir öňden gelýän tarihi nemele bilen nesilden nesile mirasa düşüp gelýär. Meselen Saudiski Arabiya. Ya hatta Angliýada şalyk, Şwetsiýa şalyk. Bularda da şalykdan ýuwaş-ýuwaşdan näme diktator şolada. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan reforma edip ýurduň dolandyrşyny halka berýär. Metbuat azatlygyny giňden ýaýratýar. Azat taýlawlyga üpçün etýär. Nizami ismi sudýalary
yurtda dolu üpçün etýär. Ondan halk şu eden hyzmatlaryny görüp ol şa dolandyrışı, karol dolandyrışı bir simbolik bir zat bolup galýar. O Şwetsiýada da başa şu. Angliýada da bar, Büyük Britaniýa. Belgide de var. Tawa. Inni böyle bir inni şun yanak devletlerde asıllı o Saudi Arabiýada da bar. Diktatorum diýdim ben. Döne halkynyň ýagdaýyny ünferýärle çözýärle meseleler. Inni Orta Aziýaga gelýär. Orta Aziýada Nazarbayev akıllı. Şulan hemmesinden akıllı Nazarbayev. Nazarbayev billin. Şol için Nazarbayev bir topar edemde adam ma öz yurt için, öz halk için. Öz milli duygusam ma. Kazakistan için etti. Ortayadan bir topar nemelerini Staliçiyasın var. Anırda orada Astana'da ortadan köp yerine şu berkitmek için Kazaklan teritoriyal nemesini berkitmek için. Ortada birden nemedamasın. Inni bir topar eden hıl yöne bir kaptalının korrupsiyası var. Nazarbayev şoňa düşün inni men nätir tutmaly şundan. Bir topar eden kanun bozmaları var, zatlary var. Eýtirip ahyrda şu özüni halas etjek bolup bir topar dogollaryny, korrupsiýa ýatan dogollaryny, yegellerini türmäge gitmegine razy boldy. Ta özü bir öýün içinde tesin çykarmany ýaşar. Bulam häzir wagtlaýynça eger Tokayev gelip bir topar reformlary edip ýurdun içinde azatlygy köpeldip, azat taýlawlary geçirdim. Metbuat azatlygyny geňeldip, halkynyň ýagdaýyny gowuldy bilse, onda moş otada rewolusiýa da bolmar, ýurdun içinde azat taýlawlary geçirip ýuwaş-ýuwaşdan demokratik ýoluna da gider, Ýewropa gidişýär, beýleki döwletlerine gidişýär. Ýöne häzir bellisi ýok. Inni İran'la yani şu men taňa uğrattım. İran'ın 45 ýyl bäri diktator. Bir nemeli oturdular, ýurdu taladylar şunu. Bular bu haramzada Berdimuhammed ýanyk bir maşgalada. Bular seli revolüsyonerler hukumeti alanlar, şular maşgalalary talar. Bular bir tane iki tane adam değil. Bular bilelikde taladylar. Inni şu atlam halk dolu hükümetten narda. Yurt tupike diredi. Hükümetin 40 yıllar halkın ağzından alan pulunu Filistinlilere verdi, Hamas'a, Hezbollah'ın nimetli yararlandırdı, İran'ın içine Husitlere pulunu verdi. Hemme bir köp bollu öwürlerdi. 40 yıllar eden dağıtları hiç oldu. İnnem üstüne kopa bolmadı. İnne bula kıssanıya. Kıssanıp yani İran'ın televizyoniyetinde 2 yıl bundan önce Abbas Palizdar'dı. Önkü parlamentinin barlığı komisiyasının başlığı 2 saat 47 minut çıkış etti. Hele şu oturan adam. İran'ın televizyoniyetinde 53.000 sahipalık hükümet yol başçılarının eden cinayetinin, korrupsiyasının üstünü açtı. Bağ öngden. Yönü inni gelip şunu ayıttı. Bizde dedi. Bir dedi ol bir tane iki tane bütün sistema şöyle öfen şu atlamdı. İnni bilem için diye. Bana ne hayırlı ruhsat bir ayarla gelip inni televizyonda 2 saat 40 minutla gelip bütün halkın önüne bütün hükümet oğru binamız şularda ardını alamam şular ardını da şular atlarını ardını almak haram diye şey diye ihtiyaç. Sudyaları, prokurorları, hem ahulları, şu ahullu ve İran ulu ahul dindar, müştehitleri, şular oğullarının atlarına ihtiyaç. Şular ahullar aydanam şular diye. Bunlar İsrail'den beter zatlar diye. Hem aydı var diye. İnni informunda ne hemen? Bunlar hem bir proyekt Hamene'ye indi ölecek. İndi oğlu var yaşıyor. Ol yaşamalı. İndi sol ne ettir tutacağını bilen. İndi halka aytacak oluyor. Biz oğurluk edem de, men oğurluk edem. Şunu ettim, beni getirin, ben dedim peydanı dedi. Şunu adam ayrayın diyecek oluyor. İndi bilen bir patron ne ettirip şu düşün belasından tıpmalıyım. Bizim yurdumuzda da şunu yani.
Haramdada Gurbanguly Berdimuhammedow Niyazov öldürüp geldi hükümete. Duruşuna cinayet etti. Bütün yurdun baylıklarını oğurladı. Ketekleri özü saklamak için ketekleri Türkmenistan talap verdi. Halkı bedbaht etti. Kulçuluğu mecbur etti. Yurdun içinde çağala kırıldı. Türkmenistan'ın türmelerinde Türkmenin grajdarları kırıldılar. İnni şun akbal neyle oldu? Hiç vakt şu adam sağlam sıkmaya. Şuna hiç kalga da yok. Bu adam belli ne? Bu adamın gelecekte akbalı belli. Yöne eğer öyleyse öz akbalını onu baktı etti. Yöneşim tohmu ne emin? Serdar. O Serdar ne bulaştırdı? Şonu Hamene'nin oğlu indi düşünüp kakasının edenden düşünüp indi başka çetecek kolu. Şu kakasının karşısına gittiği şol. Teve kakası otuydu. Hemme vardı buyruğu oturan şol. Şu televizyonda çıkış etmiyor yani kakasının karşısına gittiği şol. Serdar'ım eğer, Serdar yaş, Serdar 40 yaşında 42 yaşında ne yaşı var? Hadir elin cinayete de koşana. Yöne eğer halk ayağa kalıp bir gücün bol ya. Ona hiç kelleni artmak gerekli. 20. asırda hiç halk ayağa kalmar, hiç sadece bilmer demek o akmaklığıdır. Dünyada inni beni şu günüme koyar demeklik ol akmaklığıdır. İnni önkü durgunluktan dünya ütgödi. İnni hemme de çal ütgö oldu. İran'ın hükümeti şeyle fikir ediyor. Nazarbayev'ın otururdu. Nazarbayev'in bu işli hükümetçi yoktu. Akıllı adamım yoktu. Oğlum mecbur ol. Mecbur ol. Halk koşa çıkıp edene ol önünden duydu. Şu da adı görü oldu. Şu an Serdar'ım eğer öz çağalarının aladısı netti? Öz çağalarının aladısı. Şun kunden başlayıp derro kakasına bir yana güm etmeli. Ne edecek oldu? Güm etmeli. Öyle apozisiya ruhsat vermeli yurdun içinde adat aylığı geçirmeli. Adam hukuklarına hürmet koymalı. Türkiye'den oğurlap alıp giden adamlarını gönü yarına getirip türmeden boşaltmalı. Şolara da tağ bolsun aytmalı. Eğer şunu etmese bedbaht bolluğu. Hemmesi edip otuyor şu an. Şunu etmese bedbaht bolluğu. Öz çağaları ertiği kumuşun. Közünce adam şöyle öz çağalarını öz eli bilen kırdığı şöyle adam. Gattoğlu belirtmiştim Muhammed ağam. Benim bir goşşakladım da. Häzir bizim grajdanlarymyzdan bir topur arzular gelýärdi. Nägelikler gelýär. Biz hökümetdiňden ok Murada, biz Lewaň halky, Marin halky biz Özbegistana gidip işleýäs ýa-da. Özbegistanyň durmuşyny görýäs. Özbegistanyň durmuşyny görüp biz begenýäs. Şu ýaly döwlet ösýär zat edýär. Näme Türkmenistan ösüp bilen ok. Şu ýaly gitse diýär biz Lewa vilayaty bolup, Mar vilayaty bolup Özbegistana geçjek diýerler. Biz öňe aýdýardyk. Şudur şunu rejim biz ütgömesek, ýani sisteman çalışmasak Türkmenistan pytrýar, dargaýar. Hem saklap bilmeýär, polisiýa saklap bilmeýär, hiç kim saklap bilmeýär. Lewa bilen Mar vilayaty eger Özbegistana geçse, Türkmenistandan näme alýar? O Balkana çykylýan ne öz-özüni doğrudan ýani näme diýär? Başga da adam almaýar. Ahal näme var ahal vilayatyň? Hiç tadı ýok. Şoň üçin ýa-da döwlet pytyrar, ýa grajdan uruş bolar, egerde biz hereket etmesek. Biz häzir mecbur. Gurbanlygyny we Serdar tutsak etmeli mecbur. Biz şol tutsak edip, ýani açyk saýlaw geçirip täze sistemi urmaly. Beýleki döwletler ýaly. Ine men size bir ýani näçe türkmenler Özbegistana gidip işleýär diýip, näçe şoň Özbegistanyň durmuşy, ötüşini şol ýani köwüs bilen aýdýarlar we şoňa vilayatlar geçjek bolýar. Men size bir kiçik analiz edip bereýin. Menim gaty aldım. Şu aýtdyrabyn açyk bir tagada oturup seyretdim. Näme? Türkmenistan näme oluýaly ýygalyk döwlet mi näme? Özbekistan näme beýlik döwletlere giden ok. Deňeşdirip gördüm. Ine men deňeşdirip atdym tegeýär. İnternetde maglumatlar açykdyr. Ine egerde biz alyp görsek, näçe zawod bar Özbekistanda? 94.900 sany ýani pramyshny zawodlar bar. Öndürýän zawodlar bar. Ine mysal üçin Özbegistan
современный Узбекистан занимает в экономическом отношении лидирующее положение среди стран Средней Азии. Yani Orta Азия boyunca Özbekistan birinci yerde var ya. Ötüşü vardı. Благополучие 44 место среди 158 государств мира говорит о многом. Yani 152 devletin içinde благополучие bolana yani yaşamağa mümkünçilikler, durmuş şartları hemme şu zatları yani gözüne tutsan 44. yerde. Türkmenistan sonki yerde. 44. yerde. Bolmasa Türkmenistan Özbekistan'ın has öňündi. Yani bir topur nimeler vardı, mümkünçilikler vardı, potansialy uly, şanslar vardı. Halky az, newit gazy köp, zawodlar, fabrika gurup yani ösküp bilýärdi. Yitirdik şolary. Ine Türkmenistan, Özbekistan, Türkmenistan 20 ýyl öňe ötüşde 20 ýyl öňde. Üntüren. Ine mysal üçin Özbekistan 6-njy ýerde po производству хлопка. Dünyada paxta öndürmekde, dünyada 6-njy ýerde. 7-nji ýerde ýa-ni Kızıldyda byçy altın gazyp almak boýunça 7-nji ýerde. 7-nji, 8-nji ýerde po добыче урана. Uran ýa-ni gazyp almak boýunça 7-nji, 8-nji ýerde. 14-nji ýerde по извлечению природного газа. Yani gazy çıkarmak boýunça 14-nji ýerde dünýäde. Ine mysal üçin нефтегазовая промышленность. Gazy 60 milyar dolar gaz çıkarıyor. Newit 700 bin ton çıkarıyor. Gazopererabатывающий zavodlar var, onu terçika uгли добыча var. Yani kömür çıkarıyor. Metallurgiyası var. Zavodlar var, yani metallurgik zavodlar var. Машиностроениялар var. Ine машиностроение terç görsek. Холдинг по производству мощностей автопредприятий крупноузловой сборки. Uzautosanoat. Yani bir topor maşinanın agregatlaryny çıkarıyor. АО GM Uzbekistan производство целого класса легковых автомобилей. 5 türlü легковой автомобиль çıkarıyor Özbekistan. АО Сам Авто узбекско-японское предприятие, выпускающее автобусы вместительностью до 37 пассажиров и грузовики грузоподъемностью до 18 тонн. Kamyonlar, tırlar çıkarıyor. GV MAN Auto Узбекистан. Узбекско-немецкое предприятие по производству спецтехник, грузовиков и прицепов marki MAN. Yine elektrotexnika boyunca bir topor sürematerial boyunca bir topor dağıtlar çıkarıyor. Yine ünt verip teredelim. Nehili yani öfsiye şunun yani industriyeti. Ünt verin. 20. yılda 85 bin. 27. yılda 99 bin. Bizimki peseliye. Zavod, fabrika yapılıyor. Adamlar sakarşen kovuyorlar. Blok ösküd botuyor. 2022'de 103 bin. 2023'te 109 bin tane yani öndüren zavodlar var. 2024'te 113 bin. Üntüren 3 yılla yine 4 yılla 85'ten 113 aldı. Demek 15, 25, yine 3 olsa 28 bin teyze zavodlar açıldı. Yine dinamikası yine yukarı diyendir. Üntüren. Türkmenistan'da ne mi? Biz o ilmedik kartoşkanı İran'dan alıyaz. Yani buğdayımız zordan çıkarıyaz. Bize yeten o planlar olsa statistika boyunca biz yani eksport ediyaz 600 bin tonna. Özümüzde yeten o. Bir 400 bin ton buğday alıyaz. Hem medat lipa, şunun prezidentleri lipa, falşifka. Arkada falşifka, medallar falşifka. Ediyen işler falşifka, buğday yığılışı falşifka, paxta yığılışı falşifka, gaz satışı falşifka, kuruluşlar falşifka, gurya pul oğurluyor. Bir tutora zatları yok, bir nur yok yüzlerine. Bir yine şunu men halkım için ettim deyip bir diyilecek zatları yok şunu kısın. 18 yıllar. Yine mototsikl çıkarıyor. Derdim, üntüverin. Şuraya 3 tekerli mototsikl var. Bir bitin yarım ton kaldırıyor. Mototsikllar çıkarıyor. Yine her türlü yani yine şuraya kalyaska mototsikl çıkarıyor Özbekistan. Xitay bilen gidişýär Özbekistan. Üntüverin. Yine bunu yani maşinler çıkarıyor. Üntüverin şuraya maşin çıkarıyor Özbekistan. Maşin industriyası gitdi. Ne yapçı bizde velosiped çıkan o. Velosipedi öldürüp bilen de o. Indi men size bir neçe maglumatları aýdaýyn. Serdim.
Kawasaki Özbekistan Türkmenistan'ın öşünde 20 yıl öňde barýar. Kırgızstan öz öşünde Türkmenistan'dan 10 yıl öňde barýar. Kawasaki gök motorlar gurulýar. Ýani Özbekistanda. Hytaý bilen gidişýär. Hili boýunça, motorlar boýunça kabinalary çykarýar. Kabinaly ýani çykarýar motor. Yük götürjüligi 1,5 ton. Türkmenistan velosipedem çykarylýar. Hünärmendler ýok. Türkmenistanyň hemme hünärmendleri Rossiýada işläpýär, Özbekistanda işläpýär, Türkiýede işläpýär. Şol adamlar Türkmenistany galdyrmaly. Ýa industriýany, medisinany, ilim bilimleri, Türkmenistanyň boğujalygyny adamlar ýok bolsa sen näme galdyrjak? O ikisany diktator näme galdyryp bilýär bolar? Daş döwründe ýanky korrupsiýalar bolýar. Diňe pul bolýar, narkotrafik pul, TV gallary, TV wagtlary bolýar. Boldy, başga biznes ýok bolar. Ve öz dogun garnaşlar bilen ýegenler, gulnabatlar, ýanky nazar şpanalar, ine şolar. Ýegin maşynyň 5 tane düzme zawody bar. Traktor çykarýan zawodlar bar. Samolyot çykarýan düzme zawody bar. Üç görnüşli hamir ýaly vezdihot maşynalar çykarýar. Gaz çykaryp dur. Inanmasaňyz özüňiz saýtlaryna girip görüň, Özbekistanyň ýanky çykarýan zatlaryna, köp zatlary özüňiz açarsyňyz. Özbekistanyň prezidenti Türkmen halkyna kömek edeýin diýip, gelin işleň diýip içine salýar da iş berýär. Inanyň $150 $350 çelli aýlyk alýar şolar. Türkmenistandan alyp bilen oklar. Türkmenistanda $100 alsaň, gazet, jurnal, ol pitik, ýani Gurbanulyň sadakalary, Gurbanulyň ýene bir ýani prihatlaryna төлýän bir $60-70 alýar. O pul sen ne maşgalaň eklep bolýar, ne ýaşap bolýar. Ine elementarna serdeli. Döwlet meşgulüne finansiýerni etmeli zatlar, medisina öýli Türkmenistanda. Diňe gaýynda diňe iştirip göreli. Ine Özbekistanyň gaýysynyň formasyna serdim we Türkmenistanyň kaserdim. Men häzir görkezip biljekkä ýöne özüňiz görüp bilersiňiz. Indiki de görkezýän gerek bolsa. Olar giýinenler, Japonlar ýaly furaşkaja bir ütköşük, eşikler ütköşük. Bizimkiler köne 80-nji ýylyň Sowet sistemasynyň eşigi. Onam öýler etmeli. Gaýy Özbekistanda her wagt amanat maşyn sürýär, ýani döwletiň beren maşynyny sürýär. Znak обозначениýeti bar. Türkmenler näme diýär? Diňe velayet sürýär ýani hökümet maşynlaryny etraplarynda polisler, gaýlar öz maşynyny ulanýar. Olum Gülkuşda. Gülkuşda adaýdy. Mekteplerdäki molimler dejurstw edip, şolar gelip velayetde maşyn hökmüne dejurstw edýärler. Molimler. Şo ýerde bir tutrak gitmeli bolsa, şol şopur hökmüne öz maşyny öz puluna gidýär de şopur bolýar şolar. Hökümet öllü ýok. Ananyň häzir Türkmenistanda pul ýok büdjetde. Hemme büdjeti Gurbanuly näme gömdi. Ahal özüniň ýanky arkadaş şäherine gömdi. Häzir gömkil otyr. Hiç zada pul ýok. Diňe zordan şol gelýän puly konvertasiýa edip 6-7 etse gymmaldyp ýanky aýlyklar paýla boldy. Galan da bolman geçdi ýani. Büdjetdäki ýanky goýulan statiýalar, mysal üçin sosial nimeler üçin ýanky banitalar, oňa gurmalatlar, oğlum köçelerine, köprülerin zatlaryna goýulýar şöyle ýanky finansiýerni etmeli. O pullar diňe arkada bilýär. Arkadaş şäherler. Öz meçidin 450 milyon bolýar. Ine ukypsyz, bilimsiz, bilgi sowgat, yksadyta düşünmeýän Zubnik Türkmenistan katastrofa getirdi. Sebebi prezident saýlawlar ýok. Sebebi şu başaryp bilmese innik başarýar. O çalışmalar ýok, reformalar ýok. Diňe öz oğluny getirip goýmak. Şun bir bar gazananlady. 2 medal aldy. Star boldy, DJ boldy, atçy, lýotçy, ýani maşennik, kezap, ganhor, velosipedist, şol nimelerini aldy, atlaryny aldy. Muň gazananlady näme? Öz oğluny getirip goýdy. Kakasyny, alkaş kakasyny gahryman etdi. Ejetden bir ýanky perişte ýal etdi. Olary bizim pulumyza Germaniýa gidip doktorlar sertdirip özüni çağlaryny, öz aktygyny Londona öz samolyotuna dälle hökümetiň esasyna, hökümetiň prezident samolyotlaryna iberýär. Ol hamalamış prezident. Bir o
prezidentiniň öz ýa-ni büdjeti bar. O ferden o awzatdyra. Gerekmi şuň? Doňalar şu üşüp Germaniýa gidip ýa-ni koronavirus wagty baryp kofe çykaýdy, shopping etdiýär. Biz o daşna çykyp bilemdik. Eşek ýaly işläp öýümde pul getirip bilemdik. Daşna çykaranoklar. Bular shoppingge gidýärler. Hemme sowýan pullary, ogurluk pullar halkyň puly. Bizim ýurdumyzyň puly. Halkyň agzyndan alyp şolatdyr edýär. Häzirem hemme ine geldi Germaniýa. Öz pulunu çykarýandyr öýdýän. Ýok. Prezident samolyot alyp gitdi. O ýerde 3-4 tane prezident samolyot bar. Birini alyp gitdi. Ýa-ni ahranasyny alyp gitdi. Hemme zatlar alyp gitdi. Döwletiň hatagyny bir köpük sowanyk. Gaýtyp ona padarka berýär, uram atmaýdy. Häzir bir tutwaly alsak şunu sypdyrmaýar. Ýewropada. Şu kezawy. Ine şu ýaly ýagdaý Muhammed Ağa Özbegistan bilen Türkmenistan deňişdirsen 33 ýylda Özbegistanyň halky 20 milyondan 35 milyona galdy, 65% ösdi. Türkmenistanyň halky 4 milyon 975 miňden biz häzir 3 milyona barabar halk bolduk. Bizde çağa dogulanyp, razvod köp, maşgalary ýykyldy, hemmeler pytrady. 5-10 ýyl daşörtde gezip näme maşgalany ýykylady. Inni täze ýaşlar ýa-ni birleşdi, derrew aýryşýar. Täze hiç sosial kömekler ýok. Mesela üçin jaýat bolanok, hökümetden kömek ýok, kredit diýdi, iş ýerler diýdi, pasobe diýdi, hiç zat ýok. Görgürler, iş ýok. Näme bilip bolsunlar. Birini oňur bilen oklar. Ýa-ni finansiýerler ýok, näme bolsunlar. Hemme zada tölemeli, zada etmeli. Türkmenistan häzir ýeközüň ýaşasan amatly bolýar. Çağı dinsen katastrofa batýar. Ine şu durmuşa getirdiler. Jemgyýetiň esasy bölegi, halkyň esasy bölegi maşgala. 90%. Şu maşgalany sen ýyksaň, maşgala bir halkyň içinde kiçik ýaşaýyklarynyň, ýa-ni maşgala ýaşaýyklarynyň halk, döwlet, jemgyýet emele gelýär. Şolaram sen bolsaň, ýa-ni bir zadyň molekularyny bozanyň bolýar, pytrak gidýär. Men şoň üçin diýen, bizim döwletimiz häzir pytraya, mary bilen lewap vilayet Özbegistana geçýär. Ol geçdi daşudan geçýär. Dogram eder näme? Näme perspektiwa bar? Ahyl hediletmiyor, mary daşugy lewap kösetmiyor. Bütün dünýäde şolar häzir. Hemme ýerde şolar eşek ýaly işleýär. Ahyl çykýar, işleýär, ýene ýerine gelýär. Ýa-ni variantlar tapýarlar dedi, onu bunu görýär, gününü görýär. Ine şu vilayetler gitse ahyl garyp bor. Ahyl ya Iranyň guly bor, ya da olum pytrar, etraplar pytrar. Döwlet dagar. Bir milli lider diýen adam prezident ýalňyşda ýol örkezip beýtme. Prezident oňurmasa öz giýje gününi durup ýa-ni döwlet artmeli. Ýa-ni dogrymy? Bu bagışlan bolýan kezzap, ganhor, birini öldürüp gelip zahmat eden adam döwleti östürmene aňarda dursun. Özü ýaryp ber, hatta oğluna da ýol berdi. Şoň üçin şu iki sany kezzapy tutmaly, tutmaly. Bütün dünýä örkezmeli. Cinayetlerini yüzlerine urup bütün dünýä örkezmeli. Biz öz-özümiz ýuwmaly. Dogry düşünün. O kino görýäni da bir boýboýskus edýän bir sportsmen kişi birinden urulýa köçedi. Bir ulu sportsmenden. O zaman baryp giýje uni tromfka öz aryny, öz ýa-ni adalat almak üçin gidip şoň bilen ringde çykýar-da ýeňýär şonu. Ýeňip görkezýär. Ondan soň oň fiýra hormady bolýar. Bizim şol ýaly. Bize garşy bular giýje uni diýişleýär. Gara ýoldan, maşençistwadan, ýa-ni zulümde ýoldan bize garşy işleýär. Biz hereket edem doğa. Ay umydymyz bar, Murad ağa saňa, ine Muhammed ağa umydymyz bar. Umyt saklamaň bize. Bizim ýanymyzda durun, görüşeliň, düzdeliň. Bir saman düzet bilsek, ýa-ni göreliň, sadakalar bereliň, çağlarymyzy göreliň. Bir dogunanlaşyry üýüşip bir sadaka bereliň, bir toýlalyň, adatlara çykdyk, döwletimiz elimiz aldyk. Watanymyzy ahir türkmen közenip watany eline aldygyny bir görkezeli dünýä. Bir ýaşaly. Men ine biz şoňa çagyrýar. Muhammed ağa. Ine ýagdaýlar şeýle
Murada gözde men bir kağıda aýtjak şu meselelerini. Watandaşlar gör, biz gelin watanymyzy söýelim. Eger biz watanymyzyň bütünligini isleýän bolsak, halkymyzyň agdy birligini isleýän bolsak, bizim watanymyzyň içindäki ýaşaýan hemme grajdanlaryň hak hukukyna hormat goýmaly. Şola hemmesi Türkmenistanyň içindäki baýlyklar, öz baýlyklar diýip duýmaly. Şoň hakyky eýeler diýip durmaly. Hukumet yol başçılarının dolu özleri taýlamaly, öz ýaşaýan ýerlerini özleri dolandyrmaly. Hemme ýurdun girdejileri açyk, aýan bolmaly. Hemme harçlar, rasgotlar, girdejiler halkyň öňüne atjot berilmeli. Eger şu zady etsek, biz ýurdumyzyň bitewligini saklap bilýär. Ýurdumyzyň grajdanlary kellerini gallaryp öz watanyna gowanyp gezip bilýär. Iminni watan söýmelik, watan söýüjilik hem şundan ibaret. Ýöne asmanymyz asuda, Hudaýa şükür, ýejek çöregimiz bar diýdi, ýanky gurulňlara getirýär. Biziň halkymyz kösenip Türkiýede gul bolmaly. Indi Türkiýe gidibilen akly indi Özbekistanyň berjek çöregine muhtaç bolmaly. Özbekistan merti gowar. Pikir etme Özbekistan bizi kabul neme derim kady. Olar şuň ötüş ýolunda. Häzir wagtlaýynça olam. Olarda da diktator bar. Diktator aýsy ýurtda bolsa iň soňunda katastrofa getirýär. Şol üçin men hemme watandaşlaryma aýtjak bolýar. Diňe bize bir çykalga bar. Öz watanymyzy söýmeli. Öz watanymyzy eýe çykmaly. Ünferin watandaşlar. Serdar Berdimuhammedow 2 ýyl prezident bolup oty. Şu bir gedek gelip jurnalistlerin öňüne çykyş etdimi? Bir gedek dünýä jurnalistlerin öňüne, eçerdäki jurnal bir gedek gelip atjot berdimi? Ýok. Kim ol atjot bermän? Näme üçin atjot berenem? Sebäbi özüni tidiň öňünde jogapkar duýanak. Näme üçin? Sebäbi siz sesinizi çykaran. Siz ona derek asmanymyz asuda, hemme zadymyz ýetik, Hudaýa şükür diýäňiz. Şol üçin hem şey diýip oturan adama näme üçin men atjot bereýin, eşek ola diýär. Ola malle, ola üstün depelek geçmeli. Ola atjodun barıp Putin'e tapşyrýar. Diýär Putin onu gowra bilýär. Ola bir tobar ort diplomatlary gowra bilýär. Şol üçin olara pul töleýär. Olan öňüne elini şeýtýär. Bir serdar gelip şu uly jinayet konstitusiýa boýunça hökmen atjot tapşyrmaly prezident. Atjot tapşyrmasa ol jinayet. Serdar bilsin şonu, şu jinayetiň öňüne jogap berer. Parlamentiň öňüne barıp şu adam bir çykyş edenini gördüňizmi? Hiç wagt. Sebäbi jogapkar o kim ol? O da diye men hakamyň eline oňşap bereli olu diye. Ol bilen oturup gepleşesi gelen kimsiz diye onu. Şoň üçin watandaşlar, şu ýanyk döwletde olan halkyň içinde islenlik gep burun tapylýar. Ay o ýurt gowy, bir ýurt gowy, otak gidip men gazanýan, ýöne ertikunem gowlýar. Ola ortaýetden gurup genjip gowlýarlar. Türkiýede haram edýärler. Ortaýetden götüne çöwüp gowlýar. Belarusiýada awaredy ölüp galýarlar, eje kakaz mahluklaryny alyp gelip bilen aklar. Ähäleke bizim günümiz. Ýöne indi men başga tarapdaýdy. Şu Aşgabatda kurulýan islenlik jaý bardy, eliň bilen tut şeýle, şu jaýdy näse şoňa çykdyjak şoň urulma. Şoň puluny. Motosiklet zavodunu kurup bilýär. Diňe şol bilen. Şo gurulan bir derek urumy nemele bar, stadion neydi, bir öz heykelleri bar. Şoňa derek barıp samolyot zavodunu kurup bilýär. Samolyot zavodunu. Burada bende şu Aşgabatda her jaý gör, şoňa derek bir tane zavod kurup bolýar, bir fabrik kurup bolýar. Bizim adamlarymyz daşary gitmän şu taýda işläp bilýär. Şola inženýer bolup bilýär,
teknisyen bolup bilýär, falan bolup bilýär, falan. Şo taýda işleme. Beýleki döwletlerden odan immigrant getirmeli bolýar. Biziň hyzmat eder. Evet, Biziň baýlygymyz şu mümkinçilik berýär. Ýöne şu baýlygy owrlap otylar watandaş. Biz şu owrlukdan diýmezek, biz öz watanymyzyň ähneki düşmany biz şonu eýe çykmazak. Biz şolary kömek etýäk watanymyzy taýlamaga. Murada Türkmenistan täze öz başçak bolan 94-nji ýyl neme uniwersitetiň ýygyny bir neme bardy, bir jaý bardy. Vurulyp başlapdylar, karkasyny vurdular, ýöne gutarmady. O gapdalyny peçat, dom peçat bar, bu gapdalyny şeýle. Samsung kampaniýasy men çağırdım Türkmenistana. Samsung kampaniýasyny. Olar. Samsung kampaniýa bilen şertname etdim. Orta Aziya boyunca Samsung kampaniýaň produksiýasyny şu taýda çykaraýlyp şonu. Şonu gepleşdik biz. Şu proýektini hemmelerini taýinladyk biz. Şu baramyzda şu haramdadyle beren akta şonu. Bir özümüz remont etjekler, şonu beren akta şonu. Eger şu wagt şonu buramad bütün Orta Aziýa biz Samsung produksiýasyny şu wagtlam ýaýratmaly. Neçe min adam şu taýda işler. Birinci gezek Samsung Orta Aziýa geljek bolan wagt şu. Inni Kaspiydan her döwletli özleri balyk tutýar da. Her gaýsy özüniň dowlaty bar. Ben bir Amerikans kampanya, İran Amerikans kampanya. Men bilen şertname etdiler. Ben şu şertnamany Türkmen näme şol fuhojalygyň şol ministerine hödürledim. Aha şeýle. Biz abarawdoliýe getirýär. Hemmesini şu taýda urnaýar. Balygy özümiz tutýar. Näçe balyk tutdygym şonça balyk çağalaryny ötürüp ýene şu deňizde göberýär. Hemme şertnamalarym sabludat etýär. Şu çykarýan balygymyň 50%ni daşary çykarmaga bize ruhsat ber. Nimet beni. Nimet mella näme ol? Export. Hawa neme uğratýan näme diýerler? Hawa kapçonny. Eksporta bize ruhsat ber. Ýewropa eksporta. 50%ni döwletiň ketýän bahasy bilen Türkmenistanyň içinde ýaýradylar. Şuna ruhsat beren aklaşylar. Pul zorýarlar, pul zorýar. Öňünden ödem, men aýtýan bolýar, şondan bereýle kazanýan pulundan men bereni ödüm. Ýok, birden berdi. Kim sana birden pul berjek? Kim sana hem zawodyň urmaly, hem sana 10 milyon dolar pul berdi. 40 milyon dolar İran'ın Sentral Banky bana pul verenliydi gözde. 40 milyon dolar gözde. Näme üçin? Türkmenistan'ın hemme şäherlerinde kiçi öndürýän fabrikatlar urmak üçin. Gandimov Gandimov şu wagt Sentral Bankyň başlygydy. Men şu bilen gepleşdim, o pakir bolýar, gördü, yaman gowy proýektda. Eýýän basdylar. Bana şonu aýtdy şon. Muhammed diýdi, yaman gowy, ýurdu östürýän şöyle. Hemme bolýar şu. Ýöne etdirtmeýär şolu diýdi. Etdirtmedi. Ol halkyň şu binamyzda şeýle, şu halkynyň düşmany adamlar, watandaşlar. Men şunun içinden geçtim. Ýurda peýdaldy, hiç etdirtmeýär. Bulan hemme niýetleri Türkmenistanyň içindäki çiğmaly satmaly. Şondan gelýän puly urulşyk etdik diýip de 60-70%ni kefeklere bermeli. Bar zatlarym dargatmaly. Etýän zatlar watandaşlar. Şol üçin watanyňyzyň bitewligini isleýän bolsaňyz, watanyňyz töýýän bolsaňyz, başga ýerlerde immigrant bolmany kösenjekkä bolsaňyz, öz ýurduňyza eýe çykyň. Şu karamdadalardan ýurt diýdiler. Biziň aýtýanlar. Doğru. Vatan näýdi dargaya? Birinji halky dargaya, ondan hiç tat galmaýar, dargaya. Ya bir basmalya, ekonomik şeyler. Yani Xitay ýaly bir topa kreditler berýär, ekspansiýa diýilýär. Kreditler berilmekmi? Ine mysal üçin Lewagyň plan ýerini maňa ber. Plan etraplaryny ýuwaş-ýuwaş alyp gidýärsiň. Şoň üçin ine şul iksany kezzap, ganhor bizi Türkmenistana mı gidiyor? Pulu uğurlap kaçma mı diyor?
biz öz vatanymyzy elimize almaly. Wagty geldi, bolunny. Şoň üçin Burada bende bağışla men aýdym. Burada bende bereke degerni çağılamak adam için. Eger Türkmenistan azat boldy, bütün dünya normativlaryna hormat goýupdy. Şu standart bilen Türkmenistan dolandyrsa 3 ýylyň içinde Türkmenistan en ösen döwletleri öwürmeden töf ýürmedi. Şu hemme zat edip bolýar. Şoňa hemme mümkinçilik bar. Sen puluňa gerekki. Şu taýynyň pulny, Kanadaň pulny şu da ekipeden töf ýürmedi. ýöne Fransa 60 Hawa, benim aýtýam, bular anamly yer götürýärler, pul bermäni, işlet getirdi. Ine derdim Muhammed abi, Özbekistana hökümet sana mümkinçilik goýar. Näme etdiň şonu et? Soğan eken, kartoşka eken, paxta eken öz işin. 50% götürümünü hökümete tapşır, 50% götürümünü eksport et. Niye etsen içine daşnak, yöne daşnak senin nırkacığını töleyen taksini, içine satsan hiç sat töleyen o. Gizlicilerin nalogunu töleyen bolli. O hocağından işleyen adamlar potroçuluğu Dubinka bilen kovulap onun hatırını alıp oraya attır yok. Türkmenistan'ı polis emkeme dolandırıyor. Türkmenistan'ı Gurban Serdaram dolandıran o. Bular näme diye? Bular basmak, ayırmak, ştraf etmek, adamın kellesini aldırmasa bolýar. Gurbanlyň aýdan görkezmesini aýdyn size. Oğullarda jerimen köpräginiň vilayetlarda. Şoň jerime tölemeni pullar bolmasyn, ýanky şähere gelmesin diye. Merkeze gelmesinler diye. Gorkya adamlar 3 başlada merkezde onu kontrol et bolmaýar. Adamlar köp bolýar. Merkeze işlemeni barda. Şol ýaly bizim vatandaşlar näme diýär? Murada o näme beýle bolýar? Özbekistanda internet ummasyz güýçli, Türkmenistana gelýär bolýan. Dowza gelen ýaly internet işleni. Granitsa barýar, onu men başlaýar. Granitsadan geçýär, näme ýürýär, başga mentler tanap başlaýar. Özüňe gelýän, o ýerde eýem bir topar töleler bar, ýanky neofitsialna. Köçeden plan ýerde geçden eýem ılgap ýanky ştraf alýar. Düşer ýaly biz ýanky türmede de ştraf alan oklar, türmede de geçsen bolýar. Biz türmede ýöne bizden ýene de ştraf alýarlar diýär. Türmede oturanyň ansat düşýär diýär. Türmede ştraf ýok diýär. Biz azatlykda gelen ýaly hiç şeýle haklarymyz ýok, internetimiz ýok, hiç tadymyz ýok. Türmede oturýar. Türmede getýär Türkmenistanyň içine. Ýene 10 metr bizden ştraf edýärler diýär. Ýaşar ýaly men gitjek diýär maşgalama. Murada men daha birde aýdym, bir bolupdy, bir dost oglanım Amerikada biznes etýär. Gende Özbekistanyň ministeri geldi, şo bilen duşdy. Şuna hemme şert töretdi, gende şu adam şu atlam. Her ayda $150,000 diňe aýlyk töleýär. Özbekistandan işletýär Amerikanyň içinde. Şu taýda oturup Amerikanyň içinde işleýär. İşleýän wagty bilen işleýär. Ofis berdiler da, ýöne nalygyny alyp töleýärler. Bir togor grajdanlar şu taýda aýda $3,000-4,000 alyp ofisde oturup işleýärler, aýlyk alýar. Angliçe bilýärler. Bizim bir tane aktivistlerimiz trak näme diýerler, dispetcherlerini Özbekistandan alıp şöyle olur, ýanky kurulasa işleýär dispetcherler. Dil bilýärler, zat edýärler. Amerikan 5 almak ýaly bilýärler. Hemme zatlar öňüp $4-5,000 alýarlar hersi. Şeýle 3-4 ismen edip. Ne internetin ýanky kazanjy şol. Türkmen oglanlar. Bizimki oňlar ýa, hemme kişiden akylly. Ýöne bir haramzadalar ruhsat beren. Ruhsat beren. Aha Muhammed ağa, şu ýaly bir hassa kömek etsen, ya bir garip başgala pul versen, seni tutýarlar, seni ýa. Hemme zadyň alýar, gaýdyp şu ýere barma diýär. Sebebi bulun adam öldürmekde lisenziýasy diňe şulardy. Sen adamy öldürýär, basýar. Adama kömek etmekde diňe şular kömek etmeli. Birden bir kömek edip awra alaýmasyn, kontrol etmeli. Bular adamy basmakda diňe şular, ýanky sen arda ýa, sen ýanky ene ol çynownik, ol plan etdi diýip ýa hiç adam etmeýär. Ýöne öýde gerek bolsa, istediň adam basp bilýär. Hemme adam haklaryny öýlerini aldyrar. Ene şoň üçin men diýen, döwlet ýok. Hiç bir sistema, bir tutanlanyň işlen ok.
tutanlarının yankı anası boş. Ne Gurbanly ýaly, daşy gül ýaly, kartinka içi boş. Türkmenistan şoňa gurdy. Şoňa çüýrük diýilýär. Çüýrük tohumynyň iň bir çüýrük wekili. Şu ýaly. Men çüýrük tohumy zat ýerimden yok, ýöne şu çüýrük tohumynyň çüýrük wekili ine şu ekeni. Ine şu ýaly, näme Muhammed ağa, onda şunuň bilen efir gutarly. Biz Men ýene bir terdara bir ýüzlenjek bolýar. Aýdyn. Terdar 40 ýaşynda. Ýene de hi bolmany 50-60 ýyla ýaşamaly. Pikir etmeser da 50 ýyllap sen hiç kim sana zat diýmer, hiç zat diýmerle diýip şeýle pikir edäm. Be akmaklykdyr. Dünýäň üýtgeýişini görüp otyr. Çal tüýtgeýär. Eger siz hiç zat etmän şeýle otursaňyz halk sizi aýyrýar, gurrunty, fajalam gutarýar. Dünýäde hiç kim hem sizi kabul etmeýär. Şu Erdoğan'ın ece kakadam diýeni kabul etmeýär. Erdoğan birinci seni öldürecek adamam şu Erdoğan'dır aýdyjy. Pikir etme Erdoğan'ın kardeşleri dendaklar. Şu bir adam dünyanın yüzünde siz taklacak yoktur. Teberi siz karam. Siz dine bar bir adam dünyanın yüzünde barayım. Şu adamla şeyle deyden kutorduğun şolun özleri siz öldürür yani. Şol için men taňa aýtjak bolýan. Öz geleceğin aladasın. Ola İran'ın hükümetinin yol başçısı Ayetullah Hamene'nin oğlu inni kakasının öleceğini bilip oti. İnni şon karşısına gidip hükümeti alıp halka edecek diye bir tohorda atları özünü halat edecek oluyor bir illeri. Nazarbayev doğrudan hadir halat ettim diye oti. Yöne tenke hadir belli diyor. Şol için ben taňa aýtjak oluyor. Şu attan aladağını et, giç olmaka derrew yolla bir tofor reformlary edip başla. Kakany şu günden ayır bir yana. Yok, gümünçek şu attan. Hiç kim görmesine, bilmesine nirdeligini. Men maslahatım şol. Ozan son Kuday var, näme bolar Kuday bilen. Yöne eger sen ýugurdy üýtgemäge, adat taýlaw geçirtmäge, düýpli reformalara yol açsaň, halk bir tofor günäliňden geçer. Şo ýediňsini eten spasenýan. Bravo. İyi spasenýan. Oldum rada. Sağ olun. Menim goşakladyma birinji bilen siz opozisiýanyň içine salmaly, partiýalar açmagyna ruhsat bermeli, reforma başladygyny görkezmeli, açyk taýlaw geçirmeli. Onda sizi opozisiýada tiýiler, halkym tiýiler günäňden geçer. Eger siz şu zatlar etmän, ýöne reformacylary edip ýa-ni Türkmenistan ötürjek bolsaňyz, sizin diktator ýoluňyzda bir köpek investisiýa gelmeýär. Diňe kardanlardan oynatmaz biz ona yalandan reforma. O katastrofa. Reforma diýmek näme? Opozisiýany salmaly, partiýalary bir topar jemgyýet gurumlary açmaly, hökümeti we döwleti gurup başlamaly. Ve opozisiýa bilen reformalary ýa-ni amala aşyryp geçirmeli. Opozisiýanyň golugyny almaly. Bolmaz. Opozisiýany saklamasaň, golugyny almasaň, onda ýene bir düzünçlikler başlaýar. Sizin arkada ederler, haramda ederler, yeni bir dağ alavarı da ederler. Dikkatme etmeklik hiç vakt, hiç proyekte üstünlük getirmeyen rada. Şonu bilir. Dikkatme etmek olsam, dini öz diyanına olur. İnvestisiya gelmeýär, opozisiýa hemme döwletlerde var, opozisiýa bilen ýaşamany, reformany geçirmäni eýem öwrülmeli Türkmenistan. Dine şu ýolda gitmeli, başga ýol ýok. Muhammed ağa, onu şunun bilen biz efirimizde gutaraly. Bizim vatandaşlarımıza birinci bilen can talkarlı edýär ve her kim öz küçük ädim etmeli. Näme ädim? Biz aýdyk geçdik müňmedek. Iň bolmanyna Türkmenistanyň içinde şu näme bir waka bolýan bolsa, hadisa bolýan bolsa, hemme wideolar, informasiýa daşyna çykmaly. Näme kemçilikler bar bolsa, daşyna opozisiýa gelmeli. Biz aýdyp şu zatlary hökümeti işledip, düzedip, ýa-ni kanunlary işledip biler. İçinde siz işledip bilen zor. İçinde baryňyz üýşüp, nägeliklerini bildirip başladyňyz işler. Ýöne ýeke bolup görüşüňizden hiç peýda ýok ýöne. Materialları daşa çykaryp bilersiň. Bizim onu ýa-ni alıp basyşlar edip hökümete işledip bilýär. Ine ýol. Ona näme Muhammed ağa? Şu günlükçe efir gutaraly. Inne kepreşiklere çeldi. Hoş sağ olun,
hormatly vatandaşlar. Öyle, hoş da.